Sen beýler bilen gaty ýakyn görünýäňiz araňyzda bir zatlar barmy? Maalesef. Siz de düşünýäňiz indi näme elementar zatlar bar şo taýda. Söýgüliň barmy? Слишком личный. Kaçan toyun ya entek toya 20 diye. Neden olmasın? İki taraplayın karar verilýän zat bolan üçin oňam pikirini bilmeli. What? Sana aşyk boldum, o näme derse? Özüm oğlanymy adyňyzama aýdýas biz. Söýgülse ýa-da bilemok, nämesi bar bolsa nähilek bolarka, o näme dersin? Oğlanlary, sizin söýgüliňiz ýokmy? Söýgül siziňde ýokdur, dogrudan logiçny. Töbe. Söýgü ýa-da baýlyk iksem. Честно olalyň. Давайте честно olalyň. Hemmäňize salam mehribanlar mine bugün. Sizden gelenler kontentynyň bu gedek sanyny men Gülälik Gulmuradowa siziň bilen. Sizden gelen soraglar inşallah gowy jogaplarym bolar. Nesip bolsa da gydykly geçireliň. Paýahaly. Başlaýas manna. Türkiş 2023 diýär. Adamlaryň nähili ýatlamagyny isleýän synowatyňyzyň ahyrynda diýär. Ne için başında bu sorag işte. Näyle? Ne знаю, sesi gowjady diýsinler, по-моему, maňa ýeter şol. Gowjagy diýsinler işte. Sheer Sando. Oh, so nice and cute face. Look like tomato. Tomato mu neden? Bu arada men soňky döwür patbeşiklerimiň köpüsi auditoriýam, ýagny daşary ýurtlardan bolup biler. Şoň üçin öz diline jogap beräýinmi? So nice and cute face. Thank you so much. Love, love, love. Not tomato, please. Berdimradowna aşakdan çyzyk şe. Profil suratyňyzy ütgetmegi düşünýäňizmi? Ili näme üçin şu surat diýe. Da, kstati, şu galochka keseldegde bir döwür hemmekşe. Şonu alanymyzda karaçy surat goýmaly bolanyna şu surata uğradaýdym suçaýna nedense. Şo wagt elimde şo bardy. Şonu goýdyk innem ütgetip bolana. Bolýanam bolsa men bilemok. Пока что. Спасибо. Emine 55-59. Sen beýler bilen gaty ýakyn görünýäňiz araňyzda bir zatlar barmy? Oh my god. Ýok. Gowy dostluk wa ýogam del. Qowatnaşas. Gowy dostum, ýakyn dostum haça. İşten daşarym kan apşat edýäs olam. Şoň bilen ýapaýynjam. Parahat Mehmet Gylyjov. Aýdymçy bolmak öz höwesiňmi ýa töweregiňdekiler sesiň owadan diýip höweslendirdimi? Aýdymçy bolmak ejemiň, mama diýen. Mamamyň arzuwy, mamamyň höwesi köpräk. Конечно, zastavit eden ýok. Meňem özümiň höwesim bar, ýöne köp pajaşka ejemden boldy. Häli bugüne ýanymda, sag bolsun, Allah razy bolsun. Kiçikam aýdym-aýdamda da dedemde duýupdyr, şo sesi gowy zat diýip, onuň üstünde işläp, şu günlere getirdi şu derejelere. Sag bolsun, ejemiň köpräk höwesi. Rustemovna, aýdym çykaryp beräýiň da diýär. Пожалуйста. Neden olmasın? Ýöne näme bardy? Näme üçin, näme sebäp? Ýazyp utaşnyz etseňiz gowy bolardy. Dalşy. Altynay Ataýewa 1362. Näçinji ýyl siz diýär? 95. Maalesef. Mukam 1918. Gowmy Gülälik hany ýene duet barmy diýär. Ba, iki sanyk duet pikirlenýän şu wagt. Ýöne, конечно, öňünden aýtmaýyn, çykanda habaryňyz bolar. Spasiba. Bonfire 22-31 söýgüliň barmy? Начинается. Söýgülim. Bolsa habaryňyz bolar. Nowruz 28-11 salam Gülälik sesiňe saglyk Aýda özüň bilen fit bolarmy? Bolsa gowy bolardy diýär. Bolsa gowy bolardy da, Aýda özüň neden olmasyn? Конечно, duet iki taraplayın karar verilýän zat bolan üçin oňam pikirini bilmeli. What? Предлагать etse bolar, конечно. Maksat Eýýamow. Fanlaryň bilen surata düşmekden ýüze gördüňmi diýär. Ýok. Hiç haçan. Şunça azap näme üçin edilýär? Например, şu derece ýetmek üçin, şu derece ýeteniňden soňky ädimem, конечно, dinleýijileriň sana surata düşmesi, sana ilgisi, höwesi, şoň üçin edilýär hemme. Hiç haçan ýüze görmedim, begenýän şoňda. Men üçin birinji ýerde meň dinleýijilerim.
Who's Rana? We bu menjigime. Dua Lipa or Ariana Grande? Ariana Grande, конечно. On sesi has qowy. Yaz Murat Kabayev özüň arada dolaýdy diye. Dolu nämeýdi? Güleli Gulmuradowa Muradowna aýdymçy Fransuz mektebine oturdum. Medeniyet institutyna oturdum. Häzirki wagtda da toylarda aýdym aýdjan. Halkymda hyzmat edýäs. Bu kadar. Serintos bir Uzbekistan приезжай с концертом. Тут туркмен много. Бухару. Люблю, обнимаю и слушаю ваши песни. Диджей Колон Рейда yok. Дай бог, конечно. Буду рада, с удовольствием бы. Мухаммед Набил, 47. Your voice is so cute and beautiful, ma'am. Thank you so much. Thank you. I'm very pleased. Thank you. Elem sesi editor. Men bratım bilen. Siz için haysy kärli adamlaryň durmuşy gyzykly. Gowsary beripdir. Bilemem bizim kärimiz. Tamam, en gyzyklysam şöyle eýen. Her kime de gyzykly, özüme de çünem gyzykly. Aýdym saz, веселье, как бы toy, şähtiň açylýa, ýene näme. Şuwarda salam, gowum qadýan. Yurt görýärler, zat edýärler diýýäsem, olam kam gyzyklama. Haça men ilk giremde transportna girdim. Soň şo taýda 6 ay bir semestr okudum. Soň aýdymçy diýip Medeniyet institutyna перевод etdiler. Вот. Dowamyny şo taýda oturdum. 2 aýdan kärimim, значит, maňa gyzyklydygy şo taýdanam belli diýen. Вот. Спасибо. Jumayev official. Mektep döwür gowmy ýa-da institut diýe. Mektep döwür gowy. Men üçin. Gow döwür bir hili çağa bolýanda hemme zat rozow açkyly zatly görýäs. Naivny döwrümez, hakyky sadalygyň bar döwürleri bolýar. Dostlugyň, joralygyň bar döwri. Şo döwür gowy. Вот как-то так. Rizi.555. Gowja sen malajas, söz yok. Yazmana näme sorag bersem käm diýen, saňa seredip diýjana. Döneň. O sizin gowjalagyňyz. Спасибо. Rahimov Kuwat. Salam, Ramaşada lewap halaçly klassdaşyňyz bardymy? Joraýew maksat diýip ýok, men Ramaşany bilemok. Okumadym, bilemogam. Olar ýaly tanışmam ýok. Спасибо. Melisa 98 M. The most favorite movie. En gowsary we kino görmän gatty gowy ýan обожаю прям Harry Potter. Men favori киноларымның biri, обожаю, fanatkası men polностью Harry Potter'ın. В общем, kinolarına görüp boldum. Enne kitaplarına başladım nesip edenden. Haça arada paylaştım. Nereden tap bilýän şoň kitabını da atdyp bana sağ bolsun bir fanadım. Daşary ýurtdan uğratdy. Enne okap başlama nesip bolsa sağ ol. Sujit 2802. Be my heart. Love from India. Oh, India. Greetings from Turkmenistan. Love you all. Be my heart. Yeah. Okay. Ne olacak? Özürlerine cevap berýänime kilçeriýa eýle beýle diýmän. Näme üçin şeýle cevap berýän? Cevap berip bildigimçe cevap berýän, şoby görenni olaram düşünsin, poнимаете? Siz de düşünýäňiz, näme elementarny zatlar bar şo taýda. Muradow 0305. Salam, sizin ilkinji ýerine ýetiren aýdymyňyz näme we näçe ýaşyňyzda ýerine ýetirdiňiz? Meni bilenler bilýändir. Men kiçiligimden bäri aýdym aýdjan, 3 ýaşymdan bäri aýdjan. Edil sahna çykyp başlanymda 7 ýaşymdadym. Birinji aýdan aýdymym men bir guşdy. Şondan bäri dowam etip gelýär. Professionalny 2012-mi, 2013-nji ýyllarda başladym. Şu günümizde de aýdjan. Hudaýa şükür. Вот. Спасибо. Şaglyç 7700. Senin aýdymçy bolmagyňa nähili höwes döredi? Ejem fark etdi şo talandy, öňe sürdi, şoň netijesinde boldy. Haça çyndanam ejem höwes döreden ýaly maňa şu käri saýlamagyma. Вот. No ýanky jogap berişim ýaly, mamam bilen bile. Ýene bir zat daşary ýurt aýdymçylaryny, kliplerini kän tomaşa edýärdim şo döwürler. Короче, Евровидениялар bolýady. No şu adam bada. Şo wagt men görýärdim. Kiçiligimden şolary görüp zat podражать edip, şolaň aýdymlaryny aýdyp, belki de şondan galan höwes häli bugüne men cover edýän, bilenler bilýändir. Daşary ýurt aýdymlaryna köprek ins berýän. 26 Cemal to есть. Salam güläle.
Gıydaydımçı bilen duet gelermi diye. Oktay, qowsara. Bilemek. Şu hada çöl pikirine etmendirin da jiyöne bolsa gızıklı olardı hem qowalardı her kime. Bilemek belki bolar hemme gıydaydımçılarımız bilenem aram qow da şükür hemmesinem qowwaryan hemmesine syylagym, söýgüim, hormatym aýry-aýry. Sağ olsunlar hemmesem şeýle maňa garşy. Nesip bolsa bolar, predlagaj etip görürüz. Soraň belki qow bir zadyň üstünden barpdylar. Sağ ol ideýaň üçin. Şükür Anna Gelliýew. Sana aşyk boldum, on näme dersiýe? Özüm oğlanmy adyňy da ma aýdýas biz. Söýgülse ýa-da bilemok nämesi ba bolsa nähilek bolar, on näme dersin? Kusura bakma da o sonra bir zadyň üstünden barpdylar. Ýala degişýäs, gülüşýäs. Конечно, ciddi olamazsın. Seriozny bolup bilmez yani. Hiç kim okamaz, öýdüp berendir belki. Şeyde ýaspydam alyp. Mähri Haýitowa, sen aýdym-aýdaňda näme üçin eliňe bir hili edýäň? Mähri Piroliýewadan öwrendiňmi ýa diýe. Mähri Piroliýewadan öwrenire zat kän. Ola birinji bilen. Aýdym-aýdamda köplenç sesime üns berýän sypatyma ýa elime особенно тем более elime däl. Bilemok, belki obraza görä gidýändir da. Я не знаю, честно. Innen swerk görürne. Sen üçün şo neme bolsa, problema bolsa düzederiz. Arkaýyn bol. Spasibo. Lily Black 01. Bagşy bolmasaň haýsy kär saýlardyň? Oh, bu da gaw soragy men üçin. Ýöne kiçiligimden bäri şo aýdymyň içinde şeýdip konsertda ýöremsoň, başga zatlara aýyrmaga wagtym bolmady üýtgeşip. Ýöne edil kiçikem professional aýdyma başlamankam her ugurda özüm deňek gördüm. Naprimер, sportsmenka da bolup gördüm, bilemok, muzikal nadada da gatnap gördüm, dil uguruna da gatnadym. Iň gowurýanym dil ugurundan gitmek. Belki de şol ugurdan giderdim. Bilemok, может, переводчик bolup bilerim, может, ne bileyim, dil bilseň işkenle şeýle söylesеň dogry. Особенно ingliz dilinden gitip bilerdim. Arslan 18-den beri gürleşýäniň ýok bolsa men bilen salamlaşaý da diýe. Paka. Oğlanları, sizin söýgüliňiz ýokmy? Söýgül siziňde ýokdur, dogry, logiçny. Tövbe. Bayram 3685 söýgü ýa-da baýlyk iksem. Честно olalyň. Давайте честно olalyň. Didar 12-14-42. Tell us 3 countries which you want to travel with your future husband. Oktay. Bu düşi mojun bilen gidesiň gelýän 3 tane ýurt diýe. Gato sora. Bu düşi mojun bilenmi ýa-da bilemok? Yani özümün hakikaten arzu edip gidesiň gelýän 3 ýurt. Birinjisi bilşiňiz ýaly Amerika. Именно Нью-Йорк şäherine onnada. Обожаю, мечтаю. Onuň Koreýa gidip göresim gelýär. Men BTS-iň fanatkasy bolanym üçin soňky döwür bir kilden bäri şolary takip edip bir hil şolaň ýurdu, şolaň kulturasy maňa interesny boldy. И раз в жизни хотя бы, если повезёт, gidip göresim gelýär. Ýa üçünji näme? Araba belki gidesim gelerdi. Вот так вот. Huzrana meňjigim ýene çykdy. Rihanna or Beyoncé? Tabii ki de Rihanna. Обожаю, men muň aýdymlaryny kawaram edýän, gowwarýanym şondan belli. Nurankam, love you. Emine 55-59 hälem bada edýän şu. Sen aslyň nereli? Aşgabatda doldum, haça bu şonu aýdaýyn. Aylar 62-51. Haýsy renk halaýan? Klasik menki bazı renkler bolýan, ak, qara, seri, bejwy и всё. Şo ramkada şolar ýaly giyinýän köplenjem. Şagylyç 7700. Seniň ilkinji halypaň kim? Halypam ýok men. Samauçko özüm. Gülsoltan 29. Salam canım, owadanca aýdymçymyz. Siziň özüňizde halamaýan häsiýetiňiz barmy we näme? Salam canım Gülsoltan, o sen owadanjalygyň. Halamaýan häsiýetim kän. Birinji bilen sadalygym halamok. Sadalykdan ziýan çeken ýok diýerler, weli ziýan çeken kän. Bilemok. Dogry häsiýet, ýöne gowy häsiýetler. Öz üstümde işleyen, naivni bolmajak bolýan. Birem inanjanlygym halamok. Onam ululygymça düzetip barýan. Gowalar inşallah. Naivni bolmaň. Meryem Şadyrdiýewa. Synotyky ýa-da durmuş gurup
aydım aytmazlığı saylanmalı bolsa haysysy. Men öň bir gezek ýalňyşdym şu temada. Sunuty däl durmuşy sayladım. Simýany sayladım. К сожалению, şol maňa gowluk bilen gutarmady. Biri üçin, ýagny bir adam üçin öz sunutyňdan geçmek iň ýalňyş zat eken. Слишком личный. Короче, aýdanda özüňi hemme zatdan öňde goýmaly mukadiýan. Вот. Gyzlaryň iň global problemasy şol. Özüňi hemme zatdan öňde goýmaly, özüňi öňde tutmaly, özüňi söýmeli. Вот. Kim boly sunutyňy, karýeraň sen ol bolsa saňa diňe plus ol, şeýle düşünseň, düşünjeli adam bolsa priнимать etmeli ony. Sen taýar karýeraň näme üçin seni, например, ne bileyim ýani. Nämesi minus zarar şol. Вот. Karýeraňyzy öňde tutun hemme zatdan. Вот. Всё. Normal düşünjeli adam şonu kabul eder. Kabul edenok, значит, sen üçin dogry adam däl. Berdim Radowna Ş. Haýsy dilleri bilýäňiz? Näçe sany ýurda gidip gördüňiz? Men diňe Turça, Istanbula gidip gördüm. Haýsy dilleri bilýäňiz? Türkmen, türk, ingliz, rus. Вот. Şolar ýaly. Böyle. Çalajada fransuzca bilen aranma. Mektebinde okanym üçin ýöne edil bilýän dip bilemek. Şoň üçin hem goşup garyp gurlap aýlanyp ýörün. Kellem bir wada kabul edip geçin. Sagar Deleuzev. Do you like Indian song and India? Yes, of course. I love India. Greetings from Turkmenistan. Thank you. Fereşte yedi. Sen näme üçin awadan? Awadan manna da awadan näme? Спасибо большое, спасибо за комплимент. Mergen 54-41. Iň söýýän naharyňyz näme? Ukty, gowsara meni men gowurýan. Slatka ýaşga däl ýöne naharlary gowurýan. Gowurýanlarym kän. Ilki bilen türkmen palawyny aýdaýyn. Ondan soňra eýlekilere geçeýin. Palaw, turetski plov, Café de Paris. В общем, tüw bilen bagly naharlary. Love. One love. With Gulmurat Nurgelli men özjegi Muratnoy. Hangi enstrümanı seviyorsun? Seni seviyorum. Öň piano gowurýadym, pianina. Şonam köp aýdymlarymda ulanýadym. O değişdi, конечно. Fleytany gowurup başladym. Soň olam değişdi. Modasy geçenlerde bile bak. Şu wagt в данный момент elektrogitara. Şo stilde aýdymlar geler nesip bolsa. Olam täzelik bayılıyorum. Nurik, люблю. 70 82 49 95. Toy haçan siz beýler bilen durmuş gurýaňyzmy? Toy haçan nesibeli gün bolar inşallah. Gaýrat edin. Siz beýler bilen durmuş gurýaňyzmy diýe. Beýleriň habary barmy? Mega habarym ýok. Tamam yapalyň sebany. Интересно. Mene bir neje sorag berip bilmezdim. Haçan toy? Selviň aýdymynda bar, ýaraşamada. Didar Muhammed diye kariyera ya da durmuş. Durmuş zaten durmuş. Durmuşda da kariyera gerek. Bolmasa sen hiç kim. Всё, iksem. Durmuşda hiç zat saýlamaly. Lan hemme zat alyp gitmeli şey. Nu men pikirim. Gowanç 532 velayet toýlarada gelýäňizmi gülälik näçe baha umuman esasy gyzyklanýan zadym diye. Velayet toýlara конечно gidýäs. Da, neden olmasın? Yani baha ýagdaýlaryny Instagramda profilde nomerim var. Jaň edip arkaýy sorap bilýäňiz toy nomerimizdir şo. Спасибо. RTM 0770 soň Titanigy Celine Dion'dan gowy edip aýdyp cover goýaý da diye. Titanigy men öň aýtdym. YouTube sahypamda da var, Instagramda da bar eýen. Dinläp bilersiňiz, ýani конечно Celine Dion'dan gowy aýdyp bolanok aýdymyň awtorundan nähili gowy aýtjak. Это сама собой ясно. Ýani aýtjak bolýas. Вот. Aýgul Jumaýewa 3007. Toýa çykanda интересно bolan waka. Bir случай boldy. Toýda aýdym aýdyp durun. Ýanyma gelýärler. English aýdymlaryňdan aýdaýda, gowja aýdymlaryňdan diýe. English aýdym aýdyp durun. Nähili düşüneýin şol. Belki English bilmeýändir da näme diýen. Böyle diýip uğratdym zaman. Sowdy Hudaýa şükür. Вот так. Şolar ýalan bolýar. Mahrem we öz söýüň bilen görüşüp söýýäniňe barmalymy ýa-da ejen kakyň diýenine öz söýýäniňe barmaly. Ola şodur welin ýöne ejen kakyňam razy etmeli. Bilemok söýýän diýip
enatan narazy bolsa iň soňy bolmaýaşo bulaşyklygyňysynyň ertýär takşdy ikisinem sazap bilseň has gowy. Söýmen ejen kakyň diýenine barabam. Olam katta nito ha bir hil. Je eştilşem nito. В общем, bilem o ikisinem sazlamaly. Lale Recepova 17. What are you hobbies? Короче, hobbyň näme? Hobim sport bilen zanimasiya etmek, görenler bilýändir. Şu wagt gatnaýanam. Biram kawra aýtmak men hobim. Olam конечно ba men sosial mediamda. Keyik 003. Owadanja meherleje yüzüň ba maşallah haçan toýuň ya entek toýa 20 diye. Spasibo canım o sen owadanlygyň. Haçan toýuň entek irak. Entek özüm taýar hissedem ok. Ada çypakpa. No inşallah nesibeli gün bolor. Okay, gülalek sen sesin super English öwraýdy mehinen beräýdi diýipdir suray. Ada çykýany. Ada çyk. Violence playing and the angels crying when the stars align then I'll be there. Hepsi. Kalanny sosial mediamdan dinlersiňiz. Spasiba. O çeýlerek soraw jogap boldy. Sizden gelenler kontendi ýene bir gedek ýatlajan. Gaty men üçin gyzykly boldy. Sizden gelen sorawlar maňa interesny, size de interesny gyzykly bolandyr diýip umyd edýän. Köp sag bolun sorawlaryňyz üçin, gyzyklanýanyňyz üçin. Spasiba za внимание. Люблю вас. Aman tanrım, ölecektim heyecandan.